Soňra Aşgabat şäheriniň güni hemde okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli Arkadaş şäherine geçirilýän dawralar Täze şäheriň Oguzhan teýilgähinde ýaýbanlandyrylan bayramçylyk konserdi arkaly dowam etdi. Bu ýerde geçirilen dawarada ilki bilen hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň uçurumlaryny we moğulumlaryny we ähli bilim işgärlerini iýeren gutlagy golly. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň orta mekdepleriniň uçurumlaryny iýeren gutlagyny soňky jaň dawratynyň bagtyar ýaşlaryň juwan kalbyna watanmada merdany halkymyda bolan beýik büýtönji, gonja hemde söýgüni terbiýeleýän ajaýyp bilimler bayramda gaýdylýar. Soňra dawarada ýurdumyň medeniýet we sunumy dostlary belent ruhy betlenen aýdym saallary bilen ötüşliň belentliklerini tarap bede wady bilen ynamly gadam ýan ýurdumyň ýeten derejetini wasp etdiler. Milli binagarlygyň ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ötün tejribetini utgaşmagyna, döredilen teýilgäkiň şäherinde özdoşly bayramçylyk görnüşi emele geldi. Bu ýerde sagyjyklary bilen gezelenje çykan bagtyar inatlar, Aşgabat şäheriniň güni we orta mekdepleň uçurumlarynyň soňky jaň dawraty münasibetli gurulýan konserde gatnaşyp, ruhy lezzet aldylar. Muň özi ýaşlyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanyny tenelen döwrat derejede dawralandyrylýanlygyny görkezýär. Joşgunly çykyşlarda ýurdumyň abadançylygynyň üpsün edilmeli. Halkymyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegi ugruna döwlet derejesinde edilýän tagalalar, ötüp gelýän ýaş nesilden watan töýjüligi, ilmli bilimli bolma ugruna döredilýän şertler öz beýan tapdy. Ussat aýdymçylyk we sadanlaryň çykyşlary bilent derejeli tanıtlary bilen utgaşyp, konserde gatnaşylan şatlygyna şatlyk goşdy. Aýratyna bayramçylyk konserdinde häzirki zaman çykyşlaryna ýurdumyda amal asyrlayan beýik işleri, gazanlayan üstünlükleri wasp edýän aýdymlara möhüm orun berdi. Bu olto goşa toyun şanyny gurulýan dawran derejetiniň belende galmagyny üpsün etdi. Bayramçylyk saknatyny ýaýbanlandyrylan sunumy dostlarynyň çykyşlary, dawra gatnaşýanlaryň ruhwetligi, Arkadaş şäheriniň temir guwaty bilen bir bite utalaşygy emele getirip, halkymyň bagtyar durmuşynyň özdoşly beýanyny urly. Halkara parahyçylyk we ynançmak ýyly Sawol, gahryman arkadagly gahryman terdarymyz ýaly aýdymlar ýakymly pursatlar döredi. Konserde gatnaşçylary uňyň täsirini ýetirdi. Adamlaryň şowkunly il çarpyşmalary we sunumy dostlarynyň çykyşlaryna berilen ýokary baha hökmüne kabul edildi. Joşgunly aýdymlar ýurdumyzda, şol tana Arkadaş şäherinde, gahryman arkadagymyň başynan beýik maksatlarynyň, arkadagly gahryman terdarymyň ýollaşçylygyna, üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde amal bolýan asylly işler, ýurdumyň awadançylygynyň we halkymyň bagtyar durmuşynyň tenaty bolup ýanglandy. Türkmen sunuwatynyň etaty ugrunun birine uğurlan we halkara giňişligine iqrar edilen, Kuştepdi aýdymly tanty bayramçylyk konsertiniň jemlenmesine uğurly. Onu çykyş edenler öz ussatlyklaryny we çeperçilik kämilligini açyp görkezdiler. Muň özi bayramçylyk konsertiniň ýakymly pursatlary betlenenligini nowatdaky beýanyny uğurly.